Aşgabatyň döwlet idara kärhanalaryna işärleri ýanwar aýy üçin zähmet haklarynyň berilip başlanmagy bilen büdjet işärleri öz plastik kartlarynaky aýlyklaryny nagdlaşdyranlaryna täze çäklendirmeler bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä 7 fevralda paýtagtyň dürli künjeklerindäki bankomatlaryň öňünde uly nowatlary emele getiren büdjet işgärleri öňkülerden tapawutlykda inni bankomatlardan bir gedekde 200 manatdan artyk pulun berilmeýändigini bilip galdylar. Bu barada Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy hem syýynçy Amanmurat Bugaýew şeýle diýýär. Bankomatlara koyulyan pulun hümmeti 10 manada durýar. Onu soňra kompýutery ornaşdyrylan düýbüne görä bankomat birdenke 20den köp pul birligini sanap alyja talep edijek gowşurup bilenok. Netijede bankomatda özüniň nowaty ýeten adam 10 manat hümmetli pul birligini goýulýarlyk üçin aýdaly egerde 1000 manat diýip öňküsi ýazyny ýazyp düýmän bastyrır şeýle pul muktary size berilerok diýen ýazylýar bankomatyň ekranynyň ýüzüne. Ondan adamlar 200 manat diýip ýazýarlar. 200 manat doğrudan berýär bankomat. Amanmurat Bugaýewiň sözüne görä, häzir adamlar bankomatlardan gündelik 1000 manat meşwerine diýilip keskitlenen pul normasyny almak üçin şol bir operasiýany adından 5 gedek gaýtalamaly bolýarlar. Şeýle de bankomatlarda ownuk pul birlikleri goýulanlygy sebäpli ondaky nagd pul öňkü aýlardakydan has ýer gutarýar. Nowata garaşyp duran adamlaryň ortaça 4den 1 böleginiň bankomatlardan pul alyp bilmeýändigini de Amanmurat Bugaýew aýdýar. 10 manat hümmetli pulun goýulmagy bankomatlarda pulun şart tamamlanmagyna ýetirýär. Bankomatlar bizde pul ýok, başlaň diýip automatik ýazgy ýüze çykýar. Ondan adamlar başga bankomatdan gözlerini diýerler. Aýdylmagyna görä, ýaşaýjylar Prahat 3 etrapçysynda ýerleşýän Türkmenistan bankynyň şahamçylaryna baryp bankomatlarda bir gedekde 200 manatdan artyk meşwerde pul berilmeýändiginiň we onak pulun ortaça 2 sagatyň dowamyny tamamlanýandygynyň sebäpleri bilen gyzyklananyna jogapkär bank resmileri meslige çydaňyz okmy, wagtynda pul berilýän bolsa alyber, pul gerek bolmasa da öýüňde otur diýip gödöksiz jogap berýärler. Türkmenistanda döwlet işgärleriniň aýlyklary plastik bank kartlaryna geçirip başlanyna 4 ýyl çemesi wagt boldy. Şonun bäri büdjet işgärleriniň öz aýlyk haklaryny nagdlaşdyrmak bilen baglanyşykly ýüzbe ýüz bolýan kösenişlikleri häli şinni dowam edýär.